Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň sekizinji dekabryndaky sanynda. Russiýada prezident saýlawlary üç gün dowam eder. Azerbaýjanda nobatdan daşary prezident saýlawlary geçiriler. 2024-nji ýylyň reňki şetdaly tüýi, Hindistanda 50 milliondan gowrak iPhone öndüriler ýaly habarlary size ýetirýäris. Hormatly tomaşaçylarymyz, geliň indi bolsa habarlarymyza has giňişleýin geçeliň. Russiýada prezident saýlawlary üç gün dowam eder. Russiýa Federasiýasynda prezident saýlawlary 2024-nji ýylyň on bäş, on ýedinji marty aralygynda üç gün dowam eder. Bu barada ýurduň Merkezi saýlaw toparynyň agzalary degişli karar kabul etdiler. Merkezi saýlaw toparynyň on üç agzasy bu teklibi goldady, diňe biri garşylyk bildirdi. Karar kabul edildi diýip, Merkezi saýlaw toparynyň başlygy Ella Pamfilowa habar berdi. Biziň saýlaw ulgamymyzda üç günüň dowamynda ses bermek däbe öwrülýär. Ilkinji gezek bu usul pandemiýa döwründe amala aşyryldy. Onuň köp sanly artykmaçlary boldy diýip, Pamfilowa mälim etdi. Şeýle hem ol köpçülikleýin pikir soraşmalar hem muny tassyklady diýip belledi. Azerbaýjanda nobatdan daşary Azerbaýjanda nobatdan daşary prezident saýlawlary geçiriler. 2024-nji ýylyň ýedinji fewralynda Azerbaýjanda nobatdan daşary prezident saýlawlary geçiriler. Bu barada degişli buýruga Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew gol çekdi. Azerbaýjanyň metbugadyna görä, Merkezi saýlaw toparyna 2024-nji ýylyň ýedinji fewralynda nobatdan daşary prezident saýlawlaryny Azerbaýjan Respublikasynyň Saýlaw kodeksinde kesgitlenen tertipde geçirmegi üpjün etmek tabşyryldy. Saýlawlar ýedinji fewralda, ýagny çarşenbe güni geçiriler. Saýlaw kodeksine laýyklykda, ses berlişigiň geçirilýän güni iş güni däl hökmünde göz öňünde tutulandyr. 2024-nji ýylyň reňki şetdaly tüýi. Her ýyl Pantone reňki instituty ýylyň esasy reňkini saýlaýar. 2024-nji ýylda şetdalynyň reňki agdyklyk eder. Reňkiň nähili kesgitlenýändigi, adynyň berilýändigini we dünýäde nähili täsir edýändigini hem örän ähmiýetlidir. Time žurnalynyň habar bermegine görä, häzirki çylşyrymly döwürde örän mylaýym şetdaly reňkiniň gyssanman bir-birimiz hakynda alada etmegi ýatlatmak maksady bilen saýlanyp alyndy. Pantone reňk institutynyň ýerine ýetiriji direktory Leatris Eýsmanyň bellemegine görä, Peach Fuzz şetdaly tüýi reňki biziň ýaşaýan pursadymyz üçin dogry reňkdir. Köp adamyň kyn günlerinde duýup biljek esasy zerurlyklaryny we isleglerini görkezýär. Pantone reňk instituty reňkler babatda dürli ylmy barlaglary geçirip, olaryň täsirlerini öwrenýär. Bu edara reňk çözgütleri babatda pikirleri öňdebaryjysydyr. Hindistanda 50 milliondan gowrak iPhone Hindistanda 50 milliondan gowrak iPhone öndüriler. Apple kompaniýasy we onuň üpjün edijileri öňümizdäki iki-üç ýylda Hindistanda 50 milliondan gowrak iPhone öndürip, soňra bolsa bu önümçiligi has-da artdyrmagy maksat edinýär. Eger bu maksatnamalar durmuşa geçen halatynda iPhone telefonlaryň dünýädäki önümçiligindäki Hindistanyň paýy dörtden bire deň bolar. Şeýle hem bolsa, Hytaý smartfon önümçiliginde öňdebaryjy bolmagynda galýar. Soňky ýyllarda Apple kompaniýasy Hindistanyň bazaryndaky ornuny kem-kemden berkidýär. Günorta Karnataka ştatynda gurulýan Foxconn zawodynyň birinji tapgyrynyň aprel aýynda ulanylmagyna garaşylýar. Meýilnamalara görä, ýakyn iki-üç ýylda zawod ýylda 20 million telefon öndürer. Mähriban tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyşmak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň atavatan türkmenistan nokat kom saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş, sag boluň!